Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watany habarlary gepleşmegäşäs. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan Belarus Respublikasynyň prezidenti Aleksandr Lukashenko Belarus Respublikasynyň garaşdyrlyk güni münasibetli ýürekden gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet başçymyzy hatynda ýurtlarymyzyň arasyndaky özara düşünşmek, din hukuklyk we ananyşmak ýürürlerini esasanýan dostlukly gatnaşyklaryň iki halkyň röwşen geljeginiň hatirasyna mundan berägen aýdydarly ösdüriljek dony aýratyn bellädi. Hormatly prezident ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Aleksandr Lukashenko tüý sürekden berk jan sagryk, bagtyarlyk we jogapkärli döwlet işinde uly üstünlikleri Belarus Respublikasynyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, rowaçlyk hemde awadançylyk arzuw etdi. Garaşda da baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident arkadagly serdarymyzyň paratatly ýol başçylygyna alınıp barlayan işleri bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne münasip ýürürler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalar tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 27-nji ýylyň hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owasyna toplumyna gödäwçilik edýän ornmazar Ýalmuradowyň ikimde welaýatlar häkimleriň gatnaşmaklaryna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny içirdi. Oňa gatnaşjylar iş maslahatynyň gün tertibine meseleler boýunça hasawat berdiler. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gally urugyny ýokary hilli hemde gysga wagtda tamamlamagyň, tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklar öz wagtyny bökdünçli geçirmegiň, ýygnalan hasyl galla kawlyş bölümlerini bökdünçli daşamagyň hemde olar talabalyk saklamagyň häzirki döwrüň möhüm talabadygyny ünçekdi we bu wagtda birnäçe anak tapşyryklar berdi. Arkadaşly serdarymyz ýer almanyň gök we bakşy ekleriniň bol hasylyny ösdürip ýeşdirmek, şeýlelikde ýurdumyzyň badarlaryny önüm bolçulugynyň üçin edilmegine münasip goşunt goşmak urnuny tagla diýen daýhanlara zerur gulluglaryň berilmeligini belledi. Şol bir wagtyň özüne gowçy meýdanlaryna hatarary bejergisi, ötüş tugun tutmak, mineral dökümler bilen imt edirmek işleri agrotechnik kadrlara laýyk gelmeliler. Döwlet başlarymyz geljekki bol hasylyň düýbün tutmak, orokdan boşan meýdanlarda sürüm işlerini ýokary hili geçirmek, tohumluk serişçileriň hil derejesine möhüm ähmiýet bermek, şol bir wagtyň özüne suwy rejeli peýdalanmak meselelerini häzirki zaman alymy we milli deýhançylyk däpdir esasynda şemleşmeligini belledi we bu wagtda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz welaýatlary durmuş ykdysadyny ösdürmek bilen baglanşyk meseleleriň döwletimiziň hemişe üns merkezinde saklanýanyny bilip, şu ýyl gurulyp ulanmagy berilmegi, gözüňde tutulýan durly maksatly defgalaryň guruluşyklarynyň gepkinlerini güýçlendirmek, hemde ýokary hil derejesini üçin etmek we binalary belenen möhletleri tamamlamak meselelerine möhüm ähmiýet bermegi taşyrdy. 27-nji ýylyň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Çalyk Holding kompaniýalary toparynyň dolandyrjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk kabul etdi. Duşuň arşyny durly ulgamlarda hususan elektroenergetika puwdugynda we saglyk uruş ulgamyny taslamalaryň durmuşa geçirmegini işe gatnaşýan Çalyk Holding kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljek mümkinçilikleri araly maslahatlaşyldy. Işewur kompaniýa anylan defgalarda alınıp barlayan işler hemde odaly berilen tapşyryklaryň ýerine ýetiriş bardy, giňişeýin maglumat berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkiýanyň Polimex inşaat, tahut we sanaýat tijaret aşy kompaniýasynyň ýolbaşçysy Erol Tabanjan kabul etdi. Duşuň dowamyny döwlet başlarymyz we Polimex kompaniýasynyň ýolbaşçysy Türkmenistanyň durmuş ykdysadyny ösdürmek ileri tutulýan urlarynyň çäklerini iki taraply gatnaşyklar ösdürmek geljeki meselelerini araly maslahatlaşdylar. Soňra Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Renaissance Holding Türk kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Alyjy kabul etdi. Duşukda özar bekfitlik ýölgelerini esaslanýan hyzmatdaşlygyň geljek mümkinçilikleri araly maslahatlaşyldy. Erman Alyjy durly maksatly defgalary gurmak boýunça kompaniýa anylan taslamlaryň birnäçetiniň amala aşyryşy bardy. Hormatly prezidentimiz de habar berdi. Şeýlede şol gün Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Çalyk Holding kompaniýalary toparynyň dolandyrjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk Türkiýanyň Polimex inşaat, tahut we sanaýat tijaret aşy kompaniýasynyň ýolbaşçysy Erol Tabanjan Renaissance Holding Türk kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Alyjy bilen duşdy. Mehmanlar duşma wagt tapan üçin hoşarlyk biler bu portretden peýdalanyp, gahrman arkadamyzda uzak ömür berk şan saglyk bagyt awadançylyk hemde giň gerimli döwlet
we jemgyçilik işlerini ul üstünlükler ardyp etdi. Ýeşewlerin belleşeri ýaly hormatly arkadan başdanlygyny Türkmenistanlaryň durmuş derejesini düýüp götür özgördüni hemde garaşdyry. Beýtarap Türkmenistanyň durmuş ykdysady düşüşine hemde dünýä derejesini awraýynyň belinde götürmegine kuwwat iter beren ul üstünlükler gazanly. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gutdolar we hoşniýetli arduwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Türkiýanyň kampaniýalary bilen köp ýyllaryň dowamyny netijeli hyzmatdaşlyk edýändigini, birnäçe bilelikdäki ýeri taslymalaryň şol sany guruluş gulgumyny taslymalaryň üstünlükli durmuş geçirmeginin onun aýdyň netijesini aňlatdy. 27-nji ýunyny Medeniyet we Synody işgärlerini hemde Matymly Pragynyň şahyryýet güni münasibetli giň möçberli bayramçylyk dawalar geçirildi. Şanly Seneniň hormatyna Ahal welaýatynyň Akbody etrawynyň Nowruz ýalysyna ýerleşýän Türkmeniň Agoý binasyna geçirilen dörejülük akşamyny hormat prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Döwlet başkanymyzyň talaby netijesine geçirilen giň möçberli dörejülük bayramçylygy şanly wakalary we milli medeniýetimiziň köp mümkinçilikleri ýedigini görkezýän pursatlara baý boldy. Medeniyet kepdeliginiň şäklerini ýurdumyzda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyny günüktirilen giň möçberli şäherler ýaýgynlanyrly. Dörejülük forumunyň maksatnamasy many mazmuny baý boldy. Bu bayramçylyk ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başçylygyny halkymyzyň awadançylygynyň watanymyzyň gülläp ösmeginiň bähfidine hemde dörejülük zekinler ösdürmek üçin alınıp barylýan ýaýgyrdyl işleriň oňy netijeleriniň beýany urly. Bu ýerde bayramçylyk ähkingine guralan saklady, köp sany dörejülük çykyşlaryny, joşgula aýdym salar özüni jemleýän konsert, köp uşgunlygy, hemde täsirli pursatlara baýlygyny tapawdlandy. Dawalaryň ählisi hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedowyň başçylygyny amala aşyrýan beýik işlere çuňur hoşallygyň alamatyny urly. Toňra bayramçylyk konsertine gatnaşan hormatly arkadaşymyz Gurbanguly Berdimuhammedow hemmeleri uly dawallara giň möçberli şäherler wetsenen Medeniyet we Synody işgärleriniň hemde Matymly Pragynyň şahyryýet güni bilen tüýsürek toňtady. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýdan gutlaw sözleri bagşlaryň we sadanylaryň joşgulu owazy bilen utgaşyp bayramçylyk dawrasynyň şowkuny hasam belinde götürdi. Medeniyet we Synody işgärlerini hemde Matymly Pragynyň şahyryýet güni münasibetli geçirilen dörejülük akşamy milli bayramçylyklary mahsus ähkingde şu welem bilen dowam etdi. Kädir klaman tehnologiýalarynyň netijeli ulanmagy durly ışyklardan älim goşar owuşgunly şekilleri döretdi. Bu bolsa dawranyň şowkuny hasam belinde götürdi. 29-njy ýuny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin Türkmen paýtagtyna gelen Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew bilen duşuşy boldy. Dowafykly döwletiň başçylygyny iki çäkli köterişlikde iki tarapdan şol sany parlamentar gatnaşyklaryň möhüm meselelerini aral maslahatlaşmaga mümkinçiligi kanagatlanma bildirdi. Hemde pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşymyzy 65 ýaşynyň dolmagy bilen utady we berkjan saglyk maşgala wadançylygyny şeýle Türkmen Bekfidin alyp barýan jogapkärlik işine täze üstünlükler ardyp etdi. Duşuň dowamyny köpürli esasda ýol goýulan hyzmatdaşlygyň üstünlükli ösdürilýänligi bellenildi. 29-njy ýuny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin paýtagtymyza gelen Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Seýed Ibrahim Raýisy bilen duşdy. Töpötüşler birek bilen mehirli salamlaşyp döwlet gatnaşyklarynyň şuňky ýagdaýyny we geljek ötüşini hemde iki ýurdun kanun çykarjy idaralarynyň arasyna hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini aral maslahatlaşmak üçin dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Eýranyň başçylygyny hormatly arkadaşymyz Gurbanguly Berdimuhammedow 65 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürek toňtady. Hemde berkjan saglyk, udok ömür we awadançylyk jogapkärli döwlet işini Türkmen halkynyň awadançylygyny bähfidine alyp barýan işlerini üstünlükler ardyp etdi. Benet Mertvel Mihman Eýranyň beýik ruhy lideri Ayatullah Ali Khameneýanyň hormatly arkadaşymyza tüýsürekden aýdan hoşniýetli arduwlaryny ýetirip, Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistan bilen hoşniýetli goňşulyk görgülerini esaslanýan hyzmatdaşlyk putrunarmagy ygrarlygyny tasdiklady. Tökötüşler dürli derejede geçirilen duşuklarda hususan hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedowyň ýaňy ýakynyna Eýran Islam Respublikasyna bolan resmi saparynyň dowamyny gazalan alanlaşyklary nazara almak bilen iki tarapdan hyzmatdaşlygy iki ýyl täze täze dereje çykarmak üçin giň mümkinçilikleriň açylýanyny kanagatlanma bilen bellediler. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew bilen duşdy. Dowafykly döwletiň başçylygyny mehmançyligi üçin hoşallygyny beýan etdi. Hemde arkadaşymyzy 65 ýaşynyň dolmagy bilen utlap tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk, egsilmen güýç kuwwat hemde ata watanymyzyň ötüşiniň awadançylygynyň bähfidine döwlet hemde jemgyýetçilik işlerini üstünlükler ardyp etdi. Söwgetdeşler ýurtlarymyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygynyň
bellenýändigini aýdyp, bu gatnaşyklaryň iki tarapdan görnüşde şeride köp tarapdan esasly hususanam ýeri halkary gurumlarynyň Awraýly Sewit tüdümleriniň şol sanyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň şäklerini üstünlikli ösdürilýändigini kanagatlanma bilen bellädiler. Soňra halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Gazagystan Respublikasynyň ýokary sylagy altyn bürgüt orjini bilen sylalamak dawarasy boldy. Ýygnananyň şowkunly el çarpışmalaryna dostlukly döwletiň başçysy Gahrman Arkadamyzy Gazagystan Respublikasynyň öňüne getiren aýratyn hyzmatlar üçin aýry-aýry raýatlara şeýle häzirki zamanyň görnükli jemgyýetçilik we syýasy işgärlerini gowşurlayan ýokary tapawutlanýan nişany altyn bürgüt orjini gowşurdy. Gahrman Arkadamyzy ýokary sylagy üçin tüýstürekden minnetdarlyk bildirip, bu sylagy türkmen halkyna hemde Türkmenistanyň oňyn beýtaraplyk syýasatyna ýokary sarpyk hökümini kabul edýänini aýtdy. 29 ýylyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşdy. Prezident Vladimir Putin Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygyny dogulun güni bilen tüýstürekden utlap, berk jan saglyk, uzak ömür atyrly işlerini mundan beýlegem üstünlikler ardy etdi. Duşuň dowamyna döwlet başçylarynyň arasynda gatnaşyklaryň ýergiderlik häsiýetde bolmagynyň, durly döwlet we jemgyýetçilik düdümleriniň ýolbaşçylarynyň hemde wekilleriň arasyndaky özar gatnaşyklaryň işleşdirmeginiň türkmen-rus gatnaşyklarynyň netijeli bolmagyna ýardam edýändigi bellenildi. 29-njy ýylyň hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow Katar döwletleriniň başçylarynyň 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew bilen duşdy. Söhbetdeşler döwlet argatnaşyklarynyň geljek mümkinçilikleri bar diýip garaşmak maşyny durly uğurlarda hyzmatdaşlyk potlandyrmak üçin ägirdil kuwatyň bardygyny kanagatlanma bilen bellediler. Şonuň bilen maglykda Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň başçylary sowda ykdysady toplumyny, ýalňyş energetik we uly kommunikasiýa ulgamyny, owa hojalyk podugyny, dokmo Kimya senatyny hemde beýleki bir näçe uğurlary ileri tutulýan uğurlaryň hataryny kesitdiler. Duşuň dowamyna Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew, hormat prezident Serdar Berdimuhammedow özü üçin amatly pursatda Azerbaýjana sapar bilen gelmäge çağırdy. Şakylyk minnetdarlyk bilen kabul edildi. Saparyň bükleti diplomatik ýollar arkaly alanyşdylar. Duşukda döwlet başçylary Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň dogul halklarynyň bäkfidine döwletara syýasy gatnaşyklaryň giňerdirilmegini hemde halkara gurumlarynyň odaly bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň şäklerini hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem ösdürmegini özara gyzyklanmagyny tasdikladiler. 29-njy ýylyň hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin Türkmenistana gelen Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew bilen duşdy. Duşuň marşyny iki tarapdan hemde köp tarapdan görnüşdi. Üstünlikli ösdürilýän köp ýyllyk netijeli Türkmen Gazagystan gatnaşyklarynyň möhüm meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Energetika, ulug, owa hojalyk podugy, ýeňil senat we sowda ulgamy hyzmatdaşlygyň strategik uğurlarynyň hataryny görkezildi. Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew arkadaly Serdarymyzy özü üçin istenlik amatly wagtda Gazagystana sapar bilen gelmäge çağırdy. Şakylyk minnetdarlyk bilen kabul edildi. Saparyň möhleti diplomatik ýollar arkaly kesitdiler. Duşukda prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Kasym-Jomart Tokaýew Türkmenistan hemde Gazagystanyň strategik hyzmatdaşlygy mundan beýlegem hemme tarapdan putulandyrmagy we giňetmäge taýýardyklaryny ýene bir gerek tasdikladylar hemde iki dostlukly ýurdun halklaryna parahaçylyk, durnukluk, awadançylyk hemde ötüşüň başlyň ýoluny okkunly öňe gitmegi ardy etdiler. Soňra hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow Kadarka döwletleriniň başçylarynyň 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Seýid Ibrahim Raisi bilen duşdy. Söhbetdeşler häzirki döwürde täze many mazmuny bolan döwlet argatnaşyklarynyň netijeli häsiýetiniň kanagatlanma bilen bellediler. Duşuň dowamyna Türkmenistanyň we Eýranyň Awraýly halkara gurumlarynyň ilkinji nowbatda bolsa, Birleşmiş Milletler Guramasynyň onuň düzümleýän bölümleriniň şäklerini özara gollap bermek esasyny üstünlikli hyzmatdaşlyk etmek bilen tewitde hemde dünýäde durnukly we howpsuzlyk üçin etmek, durnukly ötüş maksatlaryny ýetmek boýunça dünýä jemgyýetçiliginiň tagalarlaryna sallamly goşunt goşýanlyklaryny taldy. Hadareka ýurtlarynyň diň hukukluk esasy gatnaşyklaryny ösdürmäge gollap bermek ýaly wajyp urda hyzmatdaşlygy munyň aýdyň misallarynyň biridir. Duşukda prezidentler Serdar Berdimuhammedow hemde Seýid Ibrahim Raisi berek-berege ýaxşy arzuwlaryny beýan edip, iki ýurdun arasynda Türkmenistanyň we Eýranyň döwlet bäkfitlerini hemde durmuş ykdysady üçin ileri tutulýan uğurlaryny kybap gelýän netijeli hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem ýergiderli ösdüriljekdigini we hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem işçiňleşdiriljekdigini anam bildirdiler. 29-njy iýunyň hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow Kadarka döwletleriň başçylarynyň 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen
Russiya Federasyanynyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşdy. Töketdeşler hoş niyetli goňşulyk hemde özara düşünmek ýolgalaryny dayanýan döwletara gatnaşyklarynyň ileri tutulýan meselelerini aral maslahatlaşmagy mümkinçiligi kanagatlanma bildirip, netijeli hyzmatdaşlygyň bundan beýlägen puturlandyrmagyna özara gyzyklanmany beýan etdiler. Töketdeşler Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň netijeli häsiýetde ýedigini tatbiklap, hyzmatdaşlyk ähli uğurlar boýunça ösdürmek üçin giň mümkinçiligi eýe bolan iki taraplyň gatnaşyklaryň wajyp uğurlar boýunça pikir açdylar. Türkmenistan Russiya Federasyasy bilen däp bolan dostluk gatnaşyklarynyň berkidilmegine möhüm ähmiýet berýär. Duşuň dowamly sewit we halkara siýasatynyň möhüm meseleleri boýunça da pikir açyldy. Duşukda prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Vladimir Putin Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň öňden gelen dostluk ýolgalaryny hemde taraplaryň erk istegine daýanyp, geljekde de üstünlükli ösdüriljekdigine täze mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyny önem bildirdiler. 29 iyun paýtagtymyzda hormat prezident Serdar Berdimuhammedowyň başçylygyna 6-njy Hadar samiti geçirildi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Hadaraka döwletleriniň başçylaryny bäreklep, samit gatnaşmagy çakyla kabul edilmegi üçin hemmelere minnetdarlyk bildirdi hemde şu derejede aşgabaty geçirilen birinji duşukdan bäri 20 ýylyň geçenligini belledi. Belenşýal ýurdumyz oňyň bir taraply hoş niyetli goňşulyk we deňkukly özar bekfetli hyzmatdaşlyk, milli hemde umum bekfetleriň sazlaşygy esasyna gurulýan daşary syýasy uğur ýergidäri durmuşa geçirmek bilen Hadar tewitini iki tarapdan we köp tarapdan görnüşde netijeli gatnaşyklary putulandyrmak hemde ösdürmek uğruna çykyş edýär. Emele gelen şertlerde Hadar deňizini berk parahatçylygy, howpsuzlyk hemde durnuklugy saklamak, Hadar tewitini ösdürmek üçin altybarly syýasy we hukuk kepilliklerini üpçün etmek möhüm wezipe bolup durýar. Soňra 6-njy Hadar samiti giň işlenjidimde dowam etdirildi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasynyň, Iran Islam Respublikasynyň, Gazagystan Respublikasynyň, Russiya Federasyanynyň prezidentlerini Türkmenistany ýene bir gedek tüýstürekden bäreklep hemde Hadaraka döwletleriniň başçylarynyň 6-njy duşugyny atnaşmagy çakyla kabul edilmegi üçin minnetdarlyk bildirip, bilen ýurdumyzyň muny Hadarda maksadlarymyzyň umumydygynyň ysnışykly hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge taýýardygynyň tasdiknamady hökmüni kabul edýändigini belledi. Mälim bolşýal 2002-nji ýylyň aprelinde Aşgabatda birinji Hadar samiti geçirildi. Siziň dowlmanyny gutşonny Hadar gün tertibiniň ähli uğurlar boýunça uzak möhletli geljek üçin ýergiderli hyzmatdaşlygyň binýat goýuldy diýip döwlet başçylarymyz aýtdy. Şondan bäri 20 ýyl geçdi we biz bugun Hadar tewitini ýokary döwlet derejesinde syýasy gatnaşyklaryň täze görnüşiniň zerurdygyny hemde biziň halklarymyzyň parahatçylygynyň ötüşiniň gorwaşygynyň bekbidine kenaraka ýurtlarynyň maksatlarynyň we bekbidleriniň bituglygynyň aýgatlaýjy şert hökmüni akrar dilendigini aýdyp bilerdi. Hadarda hyzmatdaşlyk boýunça puduklaryň ilanlaşyklaryň ençemesiniň üstüne işlenildi we bu iş dowam etdirilýär. Bolaryň ählisi häzirki wagtda biziň gatnaşyklarymyzyň kiltaýdan anyk häsiýetde ýa bolmagyna maksada laýyk, ýerderli we netijeli ösmegine ýardym etdi diýip hormat prezident Serdar Berdimuhammedow sözüne dowam etdi. Netijeli we birek hormat goýmak esasyna gatnaşyklar alınıp barlýar. Ol Hadar meselesiniň durly uğurlaryny syýasy, ykdysady, sewda, ekologiýa, insanperwer gatnaşyklary öz üçin alýar. Hadar tewitini yktybarly, uzak möhletli we berk howpsuzlygy üçin etmek möhüm we şol bir wagtyňda bäş tarapdan gatnaşyklaryň üstünliginiň esasy şerti bolup durýar diýip döwlet başçylaryny nakdy. Hadaraka ýurtlaryň arasyndaky dostlukly we hoş niyetli goňşulyk gatnaşyklary iki tarapdan we köp tarapdan hyzmatdaşlyk şol sanyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň we beýleki Awraly sewit we halkara guramalaryň çäklerine hyzmatdaşlyk Hadar deňizine durnuklygyň we howpsuzlygyň möhüm şertleri bolup durýar. Şunun bilen maglykda döwletlerimiziň özara hormat goýmak we ähli taraplaryň bekbitlerini nazar almak esasyna gatnaşyklaryň ösdürilýändigi bellinli. Hadar tewitiň halklarynyň awadançylygyny ýoklandyrmagy gönükdirilen ençime halkara we sewit tasdamalaryň esasy merkezleriniň biri bolup durýar. Ulu düzümini ösdürmek, degişli hyzmatlaryň we multimodal gatnaşyklaryň kiýini kämilleşdirmek hyzmatdaşlygyň möhüm uğurlary bolup durýar. Bu urgumda Hadaraka döwletleriniň arasynda baglaşylan iki tarapdan we köp tarapdan ilanlaşyklar Hadar deňizini ösen düzümli halkara ýeri ulug merkezine öwürmek üçin oňat esas döredýär. Hadar deňizi biziň umumy deňizimizdir, dostluk gatnaşyklarynyň merkezleri. Goňşy halklar üçin bereket çeşmesler, bu topraklarda ýaşaýan pederlerimiz öz gorşy medeniýeti döretdiler we ösdürdiler. Şunun bilen maglykda kenaraka ýurtlaryň medeniýetine ýakynlaşmagynyň döwlet gatnaşyklarynyň ileri tutulýan uğurlarynyň hataryndagy bellenli. Daşky urşa goramak, milli ykdysadyetleri ösdürmek maksady bilen Hadar deňiziniň bioserişçilerini hemde peýdalyk gazyryp alýan baýlyklaryny rejeli peýdalanmak meselelerini goňşy ýurtlaryň ägirdirli jogapkärçiligine şeýle dogonlyk halklaryň rowanşygyny ýoklandyrmak, sewitde howpsuzlygy üçin etmek meselelerini aýratyn üns şekilli. Şunda birek hukuklarını we bekbitlerini hormat goýmak, Hadar deňizine hyzmatdaşlygyň durly
uğurlar boýunça gepleşiklerde ylanyşyk gadanyň wajypdygyny taly. Bu ýörülge uğur közi bolmak bilen onuň kömegi arkaly kenaraka döwletleriniň özara bekbetlerini öpçün etmeň bünyady goýulýar. Hadar deňde hyzmatdaşlygyň deňde bolup, häzirki döwürde onuň ähmiýeti hasam artýar. Utgoşturulan bäş taraplyň hyzmatdaşlyk goňşy ýurtlaryň ykdysady awadançylygyna, halklaryň rowançylygynyň ýokurlandyrmagyna, sewitde howpsuzlygyň we durnuklygyň üçin edilmegine ýardym bermeliler. Hadar diňe bir egurdyly peýdaly serişçileriň jemlenen ýeri bolmak bilen şäklenmän isem şäksiz mümkinçilikleriň deňizdir. Hadar sewitiniň ykdysady we uly üstänşir kuwwatynyň has netijeli peýdalanmagy, şol sanyna täze halkara bazarlaryna çykmagy, hereket edýän hemde geljek uly uğurlary ösdürmekde birlikdäki taýlarlar utgoşdurmaň maksada laýyklygy bellenli. Hadar deňiziniň hukuk derejet barda konwensiýada ketgitenen uğurlaryň berjädilmegi sewitiň rowançylygynyň kepili bolup durýar. Hadaraka ýurtlaryny energetik ulgamynyňky özara gatnaşyklar ösdürmek üçin ýagyrdyl mümkinçilikler bar. Häzirki döwürde Hadaryň giňişligindäki neft we gaz kenlerini bilelikde ulanmak hakynda ýalanlaşyklar durmuşy geçirýär. Munyň öňü taraplaryň bekbetlerini nazara alyp, Hadar deňiziniň tebigi baýlyklaryny oýlanşyk we rejeli peýdalanmagy, şol sanyna däp bolan uğurlarda we energetikany täzeçil usullarda öýleşdirmäge mümkinçilik berer. Döwlet başlanmada duşul jemläp, daşary ýurt kärdeşlerine, ähli wekiletlere iş ýönüne anyk netijeler gadanmaga çarşýanlyklar hemde sammitiň barşyna beýan eden gymmatly pikirler we teklipler üçin ýene bir gedek minnetdarlyk bildirdi. 6-njy Hadar sammitiniň jemleri boýunça değişçi beýannama kabul edildi. Hadaraka döwletleriň 6-njy sammiti netijeli işiň ýagdaýda hoşnetli goňşulyk, özara anaşmak, hormat goýmak we açyklyk ruhyna geçdi. Bäş ýurdun liderleriniň arasynda Hadar deňizine bäş taraplyň hyzmatdaşlygyň esasy meseleleri boýunça jekmejik we gyzyklanma bildirilip pikir alşyldy. Odal kabul edilen şeýlerin bolanşyklaryň ýerine ýetirilişi seljerli, geljekki bilelikdäki işiň ileri tutulýan uğurlar keskitdenli. Hadaraka halklaryň arasynda hoşnetli goňşulygyň taryhy ençem asyrlardan göz başarýar. Şu döwürde özara gatnaşyklaryň öz borçly köp babatda täsin tejribesi toplanly. Taraplar şu gatnaşyklar putulandyrmak we baýlaşdyrmak, insan-perwer gatnaşyklar ösdürmek, medeni hyzmatdaşlyk giňetmek üçin munun beýlegim şertleri döretmek barda alanlaşdylar. Şeýlelikde hormat prezident Ferdar Berdimuhammedowyň başçylyk etmegini Aşgabatda geçirilen ýokary derejedäki bäş taraplyň duşuk, beýtarap Türkmenistanyň ägirdir kuwwaty eýe bolan Hadar sewitini köp uğurly hyzmatdaşlyk ösdürmek meselelerini öňden görjülükli ören jogapkärlik çemeleşilýändigini ýene bir gedek aýdynlyk bilen görkezdi. Hadaraka döwletleriň başçylarynyň 6-njy Hadar sammiti tamamlanan soň Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin halkara şerifini atnaşmagyň şäklerini hormat arkadamydy dogluň uly bilen gutlamagy özü üçin uly hormat saýýanyny aýdyp, gahrman arkadamydy we arkadaly Ferdarmydy türkmen halkynyň bagtyarlygynyň bekbidini alyp barýan işlerini üstünlük ardy etdi we öz ýurduny tarap ugrady. 1-nji iýulda hormat prezident Ferdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany ulga markaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hemde birnäçe resmi namalaryň tasdimlaryny garaldy. Döwlet başçylygyny Ministrler Kabinetiniň sany ulga markaly geçirilýän mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy boýunça Milli Geňeşiň wekilletiniň goşulşmalyk hereketiniň parlamentorynyň äklimi parakatçylygy we durnukly şu ýardym etmekde milli parlamentleriň ornuny ýokurlandyrma atly maslahatyna atnaşmak üçin Azerbaýjan Respublikasynyň Baku şäherinde gulluk iş taparyna bolanyny bardy habar berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew ýurdumyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barlayan toplumlaryň işler barada maglumat berdi. Hormat prezident Ferdar Berdimuhammedow ýeri halkara gurumlary, daşary ýurtlaryň parlamentler bilen gatnaşyklarda toplanan oňyn tejribäniň netijeli ulanmalygyny bellädi. Soňra gün tertibine meseleler bilen maglanyşykly hasawatlar berildi. Watanymyzyň gülläp etmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlegim gowlandyrma bilen baglanşykly işler hasawatlaryň esasyny düzdi. Hormat prezidentimiň ýol başçylygyna amalanşylýan şäherler netijesinde ýurdumyzy milli ykdysadymyzyň durnukly düşünüň üçin edilýändigi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanyny bellenli. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň kesgitlenen işleriň dol ýerine ýetirmegi möhüm wezipeder. Ol watanymyzyň ähli uğurlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr.
Garaşlı watanymyzyň awadançylygynyň we ilatymynyň bagtýarlygynyň bekfiline toplumlaryň özgertmeleri durmuşa geçirmek bilen bir hatarda milli ykdysadytyň synagatlaşma derejesini ýokurlandyrmak möhümdir. Özgertmeleri sanly ykdysadyt we sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak işiňleşdirmek derwäýet meseledir. Dünýä tejribeleriniň esasyna tebigi baýlyklarymyzy netijeli peýdalanyp, milli ykdysadytyň bätişik ukyplygyny hasam artdyrmak möhümdir. Halkara hyzmatdaşlygyny aýratyn orun degişdir. Kiçi we orta telekeçiligi ösdürmek hemde amatly işegurlyk gurşawyny döretmek döwrüň talabydyr. Bu doklaryň maýy goýum işçiligini ýokurlandyryp, içerki we daşarky maýy goýumlaryny giňden çekmek boýunça netijeli işler alyp barmaklygy hormat prezident bilen aýratyn ün çekdi. Şeride hökümetiň mejlisini döwlet turmuşynyň beýleki bir näçe möhüm meselelerini araly. Bu doklaryň ösdürmegini gönükdirilen möhüm resminamalar kabul edildi. 1-nji ýylda hormat prezident Ferdar Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň vice-prezidenti Fawd Oktay kabul etdi. Duşuň dowamyna döwlet başçylygy we mehman ýa-da mümkinçilikler bolan Türk gatnaşyklarynyň geljeki ular boýunça pikir açdylar. Şunuň bilen maňlykda sewda ykdysady gatnaşyklary ösdürmegi, odalyk azalan alalaşyklaryň ýerine ýetirmegini, hyzmatdaşlygyň täze möhüm uğurlarynyň kesgitlenmegini we bilelikde tatdymlaryň durmuşa geçirmegini esasy uradynýan hökümet wary toparynyň işine möhüm ornuň degişligi bellenli. Hepden möhüm wakalary arkadagy serdarymyzyň il-ýurt bekfitli dörtmeleriniň rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli wagtda ýokary depgilerde ösýanyny näşgar etdi. Şugun Ministerlik Kabinetiniň ýanyňky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýolları Agentligine halkyň arkadagy manasynyň ganatly ösüşaratly hoşallyk masady geçirildi. Olu hormat prezident bilen Balkyn welaýatynyň Jewer şäherçesinde sagatda 100 ýolagça hyzmat etmäge niýetlenen täze howa menzilini gurmak baradaky gol çekeni kararyna başlandy. Hoşallyk masadyna çykyş edenler berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýolagçylara edilýän hyzmatlaryň medeniyetini mundan belägem ýokurlandyrmak, howa gatnawlarynyň sanyny artyrmak, uçuşlaryň howpsuzlygyny etmek meselelerini döwlet derejesinde ähmiýet berilýän üçin arkadaly serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Belenşeýle Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysat adamy sürmek maksatnamasyna howa ulagary puduny ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmekde möhüm ähmiýeti bolan howa menzilleriniň işini döwri baplaşdyrmak, täze howa menzillerini gurmak meselelerini möhüm ünsürliýär. Munyň özi öňde duran wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň baş şertine emel getirýär. Şeýle hem masadyň dowamynda Jewer şäherçesinde peýda boljak täze howa menziliniň gurulşynyň ýerli gurulşy kampaniýasyna ananamagyň ýurdumyň telekeçleriniň dürli maksatly desgalan gurulşyklaryna işen gatnaşýanlyklary gowunç bilen belenildi. Munyň özi ýurdumyň senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agdararynyň halkara ähmiýetli tassamaryň durmuşa geçirilmegine işen gatnaşýanlyklarynyň nowatdaky beýanydyr. Hoşallyk masadynyň dowamyna çykyş edenler ýurdumyň raýat aviasiýasynyň işiniň ilerlemegi, täze häzirki zaman howa menzilleriniň gurulmagy we olaň dünýäniň iň täze enjamlar hemde döwrübap araqnaşyk ulgamary bilen çedilmegi urna aýdydarly tagalla diýen arkadagy serdarymyza Türkmen Howa ýolları Agentliginiň ähli düzümleriniň işgärleriniň adyndan hoşallyk bildirdiler. Şeýle hem öňde bolan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi urna ähli zerur tagallalaryň ediljekdigini Tomus pasynyň dowam edýän günlerinde ýurdumyň ödürli künjeginiň hadaryň sapaly kenarynyň bedegi bolup duran awada milli syýahatçylyk zowlagyna deýinjelmäge gelýän bagtyar raýatlaryň sany barha artýar. Bu ýerde Tomus mewsumyny ýatda galyjy göwün götürjek pursatlara berse, deňden jana şypaly howasyndan lezzet alyp, spordyň dürli görnüşleri bilen dowamly meşgullanyp saglyklaryny berkitmek üçin zerur bolan ähli şertden mümkinçilikleň üpçün edilendigini bellemek gerek. Awada milli syýahatçylyk zowlagyndaky tagaldyş diňjalş merkezlerini wagtlaryny peýdaly geçirýän ýurdumyň bagtyar raýatlarynyň her bir güni göwün götürjek pursatlara beslenýär. Bu ýerde Tomusky diňjalş mewsumyny şatlyk şowkuny besleýän dürli ýaşdaky adamlaryň döwrap diňjalmaklary üçin döredilen mümkinçilikleriň her biri ilkinji nowatda arkadaly serdarymyzyň ýurdumyň ilatynyň baş saglygy baradaky aladalarynyň insanperwer döwlet syýasatymyzda naýbaşy orunda durýandygyny ähli aýdynlyk bilen görkezýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe awada milli syýahatçylyk zowlagy ýurdumyzyň bede wagt ötüşleriniň güwäleriniň birini gurulýar. Ajaýyplygy we täsini bilen tapawutlanýan awada milli syýahatçylyk zowlagyny döretmeň esasy taslamasynyň çägini häzir çenli gurulup ulanmaga berilen
Dünya ölümlerine ähli wagtlarda dol laýyk gelýän mihmanhanalar, taýldyş we dinjals merkezleri, kotejler toplumlary, attraksionly seýilgäkler halkymyzyň hyzmatynda. Hadar deňdiriň sergin hem arasda howaly, altyn söw arasda çägeli dinjalýanlaryň ruhuna ruh goşýan bu jönnet kunjogy häzirki wagtda halkara derejesindäki maslahatlaryň, forumlaryň, festivallaryňdyr. Gaýrymeden çäreleriň, sport ýarşlarynyň islendik derejedäki resmi duşuklaryň geçirilýän meskendir. Yergelinde aýtsak, awada milli teatrçylyk zolugyny döretmek baradaky pikir gahrman arkadamyda degişlidir. Asyryň taslamalarynyň hataryny ödüne münasip orna eýlen bir asylly maksadyň amala aşyrylmagy üçin Hadar deňiziniň sapaly kenaryndan 5000 hektar yer bölünip berildi. Ägert ulu bir taslamanyň eýýam gurulşugy üstünlükli amala aşyrylýan 30-da bar mihmanhanalar, taýldyş we dinjals merkezleri, kotejler toplumlary, ulu ýaşlaryň we çağalaryň bir wada 10 000 ogulaýyny kabul edip bilýär. Sapaly kenarda dinjalyp saglyklaryny berkitmek isleýänleriň sany bolsa, ýygy derlerdi. Hadar deňiziniň kenaryny jehekläp oturan awada milli teatrçylyk zolugynyň ajaýyp binalary, gaşaň imaratlary, döwrwap köçeleri, salkyn saýaly baglary, jany melkem sergin şemaly, aratowa gurşowyny döredýän suw çuwdurumlar toplumynyň gödelligi kalmyny mähir muhabbet eýleýär. Awada milli teatrçylyk zolugynda ýerleşýän sagaldyş we dinjals merkezlerinde adamlaryň talaba laýyk dinjalmaklary üçin döredilýän oňoýly şertler mümkinçilikler hemmelerde çuňur kanagatlanma duýgularyny döredýär. Awada milli teatrçylyk zolugynda dowam edýän dinjals mewsumynyň bu ýerde dinjalýanlar üçin udak wagtlap ýatdan çykmajak ýakymly fursatlary beslenmeginiň göz duran gahrman arkadamyzyň hemde arka dal serdarymyzyň adyna aýdylýan alkyş sözleri bolsa, bagtyar raýatlaryň her biriniň dilleriniň senatyny gurulýar. Yurdumyzda geýingerinde geçirilýän ýarşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Bu ýagdaý berent sepkitlerini eýlenmeginde aýratyn ähmiýetlidir. Häzirki günlerde yurdumyň sport we ýaşlar teatry ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berje edilmegi bilen geçirilýän ýaşlar üstünlükleri beslenýär. Bilim, sport we ýaşlar teatry ministrliginiň bilelikde öwrenmeklaryna ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda sportyň 8 görnüşi boýunça geçirilen ýarşlar ussatlary ýüze çykardy. Ýaşlaryň umumy netijesi boýunça Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Instituty 1-nji orna, Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Instituty 2-nji orna, Türkmen Döwlet Mal Instituty 3-nji orna munasip boldy. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatry baş müdürlüğiniň guramagyna geçirilen ýaşlar çekileşiklik häsiýeti bilen tapawatlandy. Yurdumyň futbol toporlarynyň halkary ýarşlaryny oýunlary gadakly tarapdan häsiýetlendi. Aziya Futbol Konfederatsiýasynyň bayragy orna ilkinjigedeki ýarşa gatnaşan Köpetdagyň Qırgızstanyň çempiony Dardowy 1-0 hasabyna utmagy tälimçilerde uly gyzyklanma döretdi. Meýlem ýaly tejribeli oýunçy Batyr Gylyç Berdiýewiň geçiren topy Köpetdagy ýeňiş getirdi. Bu ýurtda futbolçylarymyzyň eýýäm ilkinji minutlardan az bolup oýnamagyna üstünlük gazanmagy aýratyn belläliklidir. Geçirilen oýunlar futbolçylarymyz üçin tejribe toplamaga mümkinçilik berdi. Hormatly şerhäder orta gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa bardy. Ýurdumyzyň gidrometeorolog barda gully tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk eziziýetler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýaly senanamasynyň aralyk dogry dowam edýär. Mehriban adamlar, geliňiz bolsa iýul aýynyň 4-dünden iýul aýynyň 10-na çenni hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryny hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyz çaýyny demiraz klimatlardan salkyn howa akynyň arlaşmagy netijesinde howanyň gejek temperaturalarynyň artgan peselmegine garaşylýar. Has daqiqy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny artgan bulutly, hepdeniň başyna ütkap bilen bulutly howa bolup, demiraz klimatlardan günogary ugrunyt geden tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 17-20 gradusdan 28 gradusgacha maýyl, gündüzleri 35-40 gradus ysy, welaýatyň kenary etraplaryny 29-34 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyny artgan bulutly howa bolup, demiraz klimatlardan günogary ugrunyt geden tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 19-24 gradusdan 28 gradusgacha maýyl, gündüzleri 29-34 gradus maýylan 39 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyny az bulutly howa bolup, demiraz klimatlardan tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 20-25 gradusdan 29 gradusgacha maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýylan
38 gradus ölçeni ısı bolmagyna garaşylýar. Diyarymyzyň Lewap welaýatyna az bulutly hawa bolup, demir atmosferden teýle sekundda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsüňiňe hem-de hawaň temperaturasynyň geceleri 20-25 gradusyn 30 gradus ölçeni maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýylan 39 gradus ölçeni ısı bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzda şol welaýatyna az bulutly, hepden başyna üýtgap bilen bulutly hawa bolup, demir atmosferden günnägere orny etýän teýle sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsüňiňe hem-de hawaň temperaturasynyň geceleri 17-20 gradusyn 25 gradus ölçeni maýyl, gündüzleri 20-30 gradusyn 36 gradus ölçeni maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyzda şawatda az bulutly hawa bolup, demir atmosferden günnägere orny etýän teýle sekundda 7-10-dan 12-14 metr ýetýän şymal öňsüňiňe hem-de hawaň temperaturasynyň geceleri 21-23 gradusyn 26 gradus ölçeni maýyl, gündüzleri 31-33 gradus maýylan 38 gradus ölçeni ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýurtdaşlar, ýurdum boýunça iýul aýynyň 4-nde magnit gaýdasynyň durnuky ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähban adamlar, siz iýul aýynyň 4-dünden iýul aýynyň 10-na çenni hepden dowamında ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanışýarlyňyz. Edil watandaşlar, Tomuz pasyna hawanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklasyndan gorunmagy, şeýlekem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmegide maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bulary berjaý etseňiz, ýylyňyzlyk pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ataw watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşle wesenýär. Ähli ösüşleň ödününden bolsa halkyň beýligi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýndir. Hoşsa bolun, edil ýaşar.